Türkmenistanda hava yine de adaty bolmadyk derecede sowady. Hawanyň temperaturasy -20 gradusa ýakynlaşýar. Paýtagtda käbir jaýlarda öňkü ýyllardan tapawutlykda ýylylyk has kadal üçin edilýär. Beýleki şäherlerde ýyladyş we elektrik togu ketilýär. Aşgabatda pes temperaturada garyň hem ýagmagy köçeleri buğ örtmegine sebäp boldy. Adatlyň habarçysy bu gedek hawanyň sowamagy barada döwlet medeniýetinde de öňünden habar berilen hem bolsa paýtagtyň hawa şertleriniň yaramazlaşmagyna ýene de taýin däldigini belleýär. Diňe merkezi köçeler arassalanýar we gum sepilýär. Piýadalar üçin ýoldalar asla arassalanmaýar we onuň üstünde typýan bir örtge emele geldi. Köçe süpürjüler piýadalar üçin ýoldalaryň taýpançak ýerlerine gum sepmeýärler. Mermer basgançaklaryň ýylmanak üstleri şolsanda ýer asty geçelgeler hem howply ýere öwrülýär. Diýip Aşgabatdaky habarçymyz 11-nji ýanwarda aýtdy. Habarçymyzyň sözlerine görä şuňlar ýollardaky buz ýykylmak we yaralanmak howpyny döredipdir. Dün we şuň adamlaryň ýykylmagy we yaralanmagy ýaly ýagdaýlar köp bolýar. Adamlaryň ýykylmagyndan şikes almagy, yaralanmagy we sünküniň döwülmegi ýaly ýagdaýlar köp bolýar. Şeýle ýagdaýlar edaralaryň hatda hassahanalaryň golaýynda da bolýar. Hassalar we işgärler hem ýykylýar. Diýip habarçymyz aýdýar. 11-nji ýanwarda Erdin paýtagtda howanyň temperaturasy -17 gradus, gün ortana ýakyn -9 gradus boldy. Howa maglumaty hatawatynda şol aralykda howanyň -21 gradusa deň duýulanlygy bellenipdi. Ayazly howa Türkmenawatda hem saklanýar. Yerli habarçy soňky bir näçe ýylda beýle sowuk bolmady diýär. Marda uzak wagtlap dowam edýän ayazly howa suwçunçylygynda we ýylada şulgamynda näçe döremegine sebäp boldy. Temperaturanyň peselmegi täze problemalaryň ýüze çykmagyna getirdi. Sowuk bolany şäheriň ýylada şulgamyndaky turwalar ýarlýar. Turwalardan suw akýar we köçeleri suwalýar. Ýollarda buğuluklar emele gelýär. Üçüncü tarapçada ýygydan ýüze çykkan şeýle ýagdaýlar sebäpli jemaat hyzmatlarynyň işgärleriniň ýerden sowuk howada işleýänini görüp bolýar. Diýip Adatlyň Mardak habarçysy 11-nji ýanwarda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, bir jaýda turwa ýarylsa, ony awatlamak üçin bir näçe öýde ýyladyş öçürilýär we ýaşaýjylar güýçli aýazda ýylylyksyz galýar. Yerli ýylat öýlerini elektrik enjamlary bilen gyzdyrmaga synanýar. Aşhanalardaky gaz plitalarynyň gözeneklerini ýakýar. Elektrik ulgamyna hem agram düşýär. Togy köp ulanýan ýaşaýjylar elektrik togy üçin tölekleriň hem has köp bolmagyndan aladalanýarlar. Ýyladyş problemalary diňe ýaşaýyş jaýlary bilen çäklenmeýär. Döwlet edaralary, mektepler, çağalar baglary we ketelhanalar hem ýylylyk üçinçiligi bilen baglanşykly kynçylyklary başdan geçirýär. Mektep okuwçylary häzir diňjalýarlar. Emma çağalar bagyny esasanan işleýän enatalar öz körpelerini äkitmeli bolýarlar. Otoglar sowuk, çağalar kütük eýimini hem çykarmaýarlar. Krantda suw ýok. Müdirler jemaat gullyklaryna jaň edip ulaglar bilen suw getirilmegini haýyş edýärler. Bahasy 200 manatlyk suw üçin pul çağalar idarasynyň işgärlerinden ýygnalýar. Diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä mugallimler enatalardan çağalaryny öýlerinde galdyrmagy ýa-da ýer alyp gitmegi haýyş edýärler. Türkmenistanda howanyň temperaturasy çalt betelýär. Ýakyn günlerde termometriň görkezijisi -20-den hem aşak düşer diýilip garaşylýar.